Teşehhudyň hakynda türkmenler umuman ýalňyşyp ettehiýati diýýär-de. Ettehiýatini okydyňmy? Ettehiýati diýseň mana ýok şonda. Ettehiýatu diýmeli. Ettehiýatu lillah. Eý şo merdiň üstüne o goýsaň mort bolýar-da. Şunda ettehiýatony ettehiýati diýseň şunda mana ýok ýani erebiýetde mana ýok ýani. Şo öňden başga bir zat getirme bolýar. Oňa adat bermeli özüň ettehiýatu diýmeklige. O zaman sadaja bir dastany bar. Mubtada dassansraý maksatda esl namazyň manysyny düşünmeklik. Pygamber Huda aleýhissalam Meraçda Allah tebarek we taalaň bimysal zatynyň huzuryna baranda, şonda şu üç däne kelemäni aýdypdyr diýýär. Ettehiýatu lillahi wes-salawatu wet-taýýibat. Allah Taala tarapdan pygamberimize salam berip dursun. Esselamu aleýke eýýuhan nebiyyu we rahmetullahi we berekatuh. Pygamberimiz şu salama özüni we tamam salyh bendeleri salypdyr. Esselamu aleýna, salam bolsun bize, ýagny pygamberlere. We ala ibadillahi salihin, Allah'yň salyh bendelerine. Oň o tarapdan perişdeler gygyryp durdy, Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Şuň sadaja bärki wagt aýdylan namaz mirajy mu'mines, eýni şi Allah tebarek we taalaň bimesal zatynyň ewine barypda Pygamberimiz şo form aýdypdyr, Biz hiç iki rekat nefil namazda şuny eýni Allatagalaň öz öwünde oturan ýalak aýdylýar. Hem çynanki geçen derslerde geçdi, her kim namaz okaýanda Allatagala şoň öwünde diýipdir Pygamberimiz. Şo taýdan gybla garşy namazyň içinde tüýkürmäň diýipdir. Elbetde, bärki wagtlarda gezip ýörkäň gybla garşy tüýkürmek dogry däl. Birde sag tarapyňa tüýkürmeli sünnete mutabyk, birde aýaň aşagyna, birde gybla garşy tüýkürmeli. Tüýkürjek bolsaň aýagyň aşagyna tüýkürmeli, ýogsa-da tol gapdalyňa tüýkürmeli. Elbetde mustahapbatdan o biri etmände bilen inşallah oňa bir günäkärçilik bolmar. O zaman indi baraýly. Ettahiyatu lillahi. Ştada Ettahiyatu lillahi we salawatu we taýyibat şu üç tane kelime şi. We şu üç tane ibadat şi. Indi älem jahan ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň arasyny sökseň, şu ibadatlar oturyp taksim etme bolsa, külli ibadatlar üç gysym. Şundan başga form ibadat ýok yani. Sen her bir ybadat zikr et, tilawat et, sadaka ber, namaz oky, araza tut, haja git. Huda sen näme diýen? Näme ybadat Hudaý taala näme ene-ataň hyzmatyny et. Kitap ýaz. Ha. Gürrüň ber, CD gur, näme etseň et. Şu älem jahanda Hudaý taalaň buýrugyna görä edilýän zatlara ybadat diýilýär. Pygamberiň sünnetine mutabyk edilýän zatlara ybadat diýilýär. Şu ybadatlar şu üç form ybadatdan çykmaýar. Sen şu etýän ybadatyň ýa ettahiyatu lillahi şi, Ýa etýän ybadatyň we-salawat şo, ýogsa-da näme we-taýýibata gelýär. Et-tahiýýatu lillahi tamam ybadat haý gowly Allahdan üçin. Gowly ybadatlar bar, diliň ybadaty, dilden bolýan ybadatlar bar. We-salawat jismden bolýan ybadatlar bar. We-taýýibat maldan bolýan ybadatlar bar. Älem jahan sökseň şundan başga ybadat ýok. Diliň ybadaty bir, jismiň ybadaty iki, bir-de garakibiň gürrüňi, jübiň ybadaty, malyň ybadaty. Üç form ybadat bar. Diliň ybadaty näme? Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, zikr etmeklik, tilawat etmeklik, diniň gürrüňini bermeklik. Şu haýsy bir zady ki me'mur bihi Allah tarapdan emr edilipdir we biz şony Allah aýtdy diýip etýäs, diliň bilen bolup duran zat oňa ibadeti gowly diýýär. Pes dilden bolýan ybadatlar kim üçin? Allah Tagaladan üçin bolýar. O şu diliň bir ybadaty näme? Ýalbarmaklyk, sygynmaklyk, çagyrmaklyk. Şu alemi gaýypdan fakat Allahdan bolmaz. Allahdan gaýrydan çagyrmak dogry däl. Şu wagt men indi agaý falanyny çagyrýan, seni çagyrýan, muny çagyrýan, aýalyňy çagyrýan, ogluňy çagyrýan, gyzyňy çagyrýan, hop bular ýanyňda dur-da, Kuran gelip dawalaşmapdyr bälahim, dirileri çagyrmaly diýip. Allah tebarek we teala Kuranda şu alhamdulillah we iyyake nesta'in, ýa-da biz fakat senden kömek isleýäs diýdiripdir biz namazda. Şol kömek isleýär diýmeklik aleme gaýbyň gürrüňi. Kuranyň dawasy gidip bu dünýeden çykan Isa aleýhissalamy çagyrmaly däl diýipdir. Ozair aleýhissalamy çagyrmaly däl diýipdir. Şoňa diýsem Hobele ke Habil şehidiň adamy şony çagyrmaly däl diýipdir. Lata Uzza ike bir erkek zenan bir bir adam ike bir aňrybaş bir Bir sahy adam biçik şony çagyrmaly däl diýipdir Kuran gelipdir şu zatlar piş edipdir-de. Onsoň şu taýdan ölüp giden adamlary be hiç olman çagyrmak dogry däl. O näme diýip, şoň bizden habary ýok. O biz wesile bilip çagyrýas. Gözüňe döneýin, wesile bilen aýby ýok, wesile bolýan bolsa. Sen meni görüp durun, men seni görüp durun. Men şo kümmetden birini çagyrsam, aý falany geleweri. Kim çagyrýaň falanyny? Sen kelläň dogry däl diýerler maňa. Näme diýip, habary ýokdy senden. O sen habary ýok näce wesile etjek? Habary bar bolsa, onda bir gürrüň. Habary ýok zatlary musulman dogan çagyrmak dogry däl. Otam şu taýdan. Ettehiyyatu lillahi. Diliň ybadaty diňe Allahdan çüri. Wessalawat, jismiň ybadaty bar. Ruku bolýar, sejde bolýar, şule ybadat. Şuna fa Hudaýa bolmaly. Allahdan gaýry başyň eňme. Salamlaşaňda-da şeýle Esselamu aleýkum diý, başyňy galdyr. Başy diňe Hudaýa eňmeli. Allahdan gaýry baş eňmek dogry däl. Şeýle çakerem, nökerem, hi, etegräk etegräk eňilip barýar. Adat bolupdyr, hi, şo zatlary etmeli däl. Hatda öňküsi, öňküsi gürrüňlerinde aýtdym-a. Marful Kurany jildi ýekde Mufti Şefi rahmetullahi diýipdir, ahun mollaň öňünde elin gowşuryp durmaly däl diýipdir. Çün elin gowşuryp durmak namazda Allah Tagalaň öňünde laýyk. Ybadat bolmaýar, emma şunda kerahiýet bar. Etmeli däl şuny diýipdir. O-da özünden aýdan zady ýok. O-da Hanefi mezhebiň gadym ulamalaryndan, şolardan Allama Jessas rahmetullahi aleýhden baraka nakl edipdir. Tagryban garny heftimyň da adamdy.